Essalawmaleýkim mähriban eneler. Essalawmaleýkim mähriban eneler. Içinde ýaňlanýar öýdýän. Içinde ýaňlanýar öýdýän. Aý indi. Salowmaleýkim. Waleýkim kim aýdan? Essalawmaleýkim mähriban eneler gelin gyzlar. Hemmäňiziň baýramyňyz gutly mübärek bolsun Allajan. Elmydama güler ýüzüňiz solmasyn. Hawa. Bar gaýdyp. Aý indi. Kim? Sen kim o? Näme sen kim? Sen kim diýýän-ow? Tanamadyňmy? Goja seni tanamadyňmy? Äý, oýun, oýun etme bärde, bar mal-garaň bilen bol. Tanamok şu wagt. Tanamok-ow, näme boldy, kim sen? Aý, jan-ow, men bolubilsem-ä goja gojadyryn-a. Goja, äý, indi oýun etme, onda men kim? Aý, jan-ow, sen kimdiň, men näbileýin-ow? Näme diýsene, men kimdim? Näme? Bärde baýramçylyk tutdy. Hiç zat oýun etme, ilişeňmi? Bar, mal-garaň bilen bol. Salowmaleý, gowumy ýagdaýlar? Nähili jan saglyk? Bar öz işim bilen bol. Bar, bar kakaňy çagyrsana. Kakam bilen gürleşeýin-le, sen ýaly ýaş oglan bilen gürleşeňok, bar gaýtsana. Meň kakamy tanaýaňmy sen? Ha? Kim seň kakaň? Näme kim kakam? Kakaň kim? Kakam menä kaka diýýän oňa. Bizem kakamyza daýy diýemizok. Bar kakaňy çagyr diýýän, boldy indi. Meň kakamyň ady Haýtmyrat aga. Kaka! O balam. Kaka, ana, ana öýle. O men kakam oglum. Kaka. Buýur. Kaka. Aýyrsana-eý, Hoja Durtjan balam. O baý baýramçylyk. Aý, tüweleme oglum. Kaka. Bu oglanjyk adaşyp maňa kaka diýip ýör abi. Tanaýaňmy şuny? Maňa kaka diýýär. A, oby. Aý, oglum maňa kaka diýýän bolsa, bul oglan seň ejeňe eje-de diýer ho ogul. Aý, bilemok. Kaka. Kaka. Aýyrsana-eý, Aý, jan, näme bolýar oglum? Hojalyk jan, saňa meňzäsi gelýändir öň, geç oglum. Meň oglum-a, aý, sen kim Kaka, ogly? men-ow seň ogluň, jan ogul. Aýyrsana, bak, bak, Saňa näme boldy? Geç oglum, geç, bärde dur. Kaka, men seň jan ýaljak ogluň, sen düşün maňa. Ha-how, meň oglum, how, sen nägile bi? Hojalyk jan, gowy dälmi oglum? Bolýa, bolýa, kaka, sen häzir Aşyr dädeni çagyrsam ökünerdiň sen, utanardyň, kaka. Aşyr däde. Ho, Aşyr däde. Çagyrýan ýaly. Aşyr däde. Aşyr, aşyr, Otur. Gel bärde, bärde. Aşyr. Azajyk gijä galdyň, bolýa git bäri. Azajyk gijä galdyň. Aşyr, tanaýaňmy şuny? Kimi? Aşyr, barkyn. Ýok, men tanamok. Näme bolýar-ow saňa? Men-ow Aşyr, bu men goja. Barkyn. Aşyr, barkyn men. Kim ol sen-ow? Aşyr. Hä? Tanamadyňmy? Men hoja bilýäň Aşyr. Hä? Men hoja. Tanamok ine hoja o ine hoja. Bärde duran men bilýän. Aşyr. Ýa-da şem ol suw perle bilen. Tanamok tanamok. Aşyr dedi o men arçakda ýa-da şem sap çigişim. Tanamok tanamok. Haçan arçak diýer o sen? Ine arçakan. Bärde duran. Bärde duran bilýän. Ine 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 men. Aşyr. Wah şu wagt gannym aý gannym bolsa olam kärse aýrylmazdan seni. Aşyr bu men hoja.